Salam mehriban vatandaşlar, hormatly dinleyijiler. Biz bugün siz bilen ene süýtüniň ähmiýeti, zerurlugy barada bäwejigimizi emdirmekde ýüze çykýan kynçylyklar we sorawlar barada gurrun ederiz. Ene süýti bu deňi taý bolmadyk, yer ýüzüne henize çen nusgasyny alyp bolmaýan ekskluziw imitdir. Biziň ýurtumyzda täze doglan bäwegi ene süýtü bilen imitlendirmek hemme taraplaryň döwlet tarapyndan we raýatlar tarapyndan öňe sürilýär we gollanylýar. Ene süýtü çağı üçin iň ekskluziw we el yeterli imit. Ol tölegsiz taýýarlamak zerurlugy ýok. Hem çağanyň ösüşine gerek bolan ähli ýokumly maddalary düzümine saklaýar. Onuň düzümine ören köp mikdarda vitaminler, laktoferitin, beloklar, immunoglobulin, albumin, kalsiy, fosfor, magniy, yod ýaly minerallar we başga da bir näçe peýdaly maddalar saklanýar. Ene süýtüniň şeýle baý düzümi çağanyň doglan gününden 2-3 ýaşaýança onuň ösüşine gollaw berýär we öz täsirini ýetirýär. Çağany 6 aý içinde diňe ene süýtü bilen imitlendirmeli. 6 aýdan soň goşmaça imitler berip başlamaly. Çağa 2-3 ýaşaýança ene süýtü bilen imitlendirilse, onuň immuniteti, ýagny kesele garşy görüşçüligi we aň taýdan ösüşi has ýokary bolýar. Gelingini ene süýtü bilen emdirmeklikde köp ýüze çykýan sorawlaryň we kynçylyklaryň üstüne giňişleýin durup geçeliň. Çağı emdirýän ene berhi saklamalymy? Ene süýtü günüň dowamyna ejäniň iýýän içýän imiti bilen bagly öz düzümini ütgetýär. Şol sebäpden täze dogran eje gazy suwlary, renkli içkileri, ýaga gowrulan we pereprawalanan etleri, şaşlyk, manty, somsa, dürli görnüşli köke süýjileri ýaly kaloriýasy ýokary imitlerden daşda durmaly. Ol süýdüň tagamyny, düzümini ütgedip biler. Çağanyň süýtden ýüze urmesine ýa-da allergiýa, içege sancysy ýaly bir näçe bynjalyklyga getirip biler. Täze dogran eje bäwegiň aşgadan içege ulgamy, entek dol ýetişmedikligini we onuň sagdyn ösmek üçin ejäniň gollawynyň zerurdygyny düşünmeli. Bu ýagdaý geçijidigini bilmeli. Siziň bäwegiňiz ýene 2 aýdan iýýän beýleki naharlaryňyz hem siňdirip başlajakdygyna düşünüp sabr etmeli. Eger emdirýän eje bir sebäp bilen öýden bäweji goýup gitmeli bolsa, näme etmeli? Biziň döwletimizde çağı emdirýän zenanlara işleýän bolsa, çağa naharlamak üçin ara kesme berilýär. Eger eje emdirýän bolsa we işe gidýän bolsa, onda şeýle uly mümkinçiliklerden peýdalanyp biler. Eger de giden ýeriňizde eýlenmeli bolsaňyz, onda belli bir wagtdan soň size ýene süý dinip başlar we onu hökman aýyrmaly. Ol size mastapatiýanyň döremegine sebäp bolup biler. Eger emdirýän eje sowuklasa ýa-da başga ýokunç kesel bilen kesellese, onda emdirmesini bes etmek gerek däl. Sebäbi ene süýtünden çağa kesel ýokuşmaýar. Tersine ejesiniň ganyna dören kesele garşy antiselalar geçýär. Çağada şol kesele garşy immunitet döreýär. Emdirýän ene başga çağany emdirse bolýarmy? Yok, emdirýän ene öz çağasyndan başga çağany emdirmek gadagan. Ene süýdü bilen ören seýrek ýagdaýlarda ýokunçlaryň geçmegi mümkin. Bäwegim köp ýatýar, az emýär, göwsüm gatýar, näme derkäm? Eger bäweg köp ýatýan bolsa we siz her turana 4-5 sagatdan soň emdirseňiz, onda ol nä dogry? Beýle ýagdaýda bäweg süýtden doýmaýar we agramyny alman ösüşden ýyza galyp başlaýar. Emdirýän ejäniň göwsünde süýt köp tursa, onu bäweg gider emip boşadyp durmasa süýdüň az enip başlamagy ýa-da ejäniň göwsüniň gatap mastapatiýa bolmagy mümkin. Çağa näçe ejesini köp emse beýne habar barýar. Ýene süýt gerek diýip. Şol sebäpden mehriban ejeler, bäwejigimiz ýatanan bolsa 2,5-3 sagatdan burunjygyny, ýaňajygyny sypalap, onu oýanlaryň we bäwegi emdiriň. Eger bäwegiňiz 2 sagata garaşman ýene süýt islese, onu çağaň islegine görä emdirmek maslahat berilýär. Men süýdüm ýokumsyz, bäwegim doýanagy diýen sorawlar köp berilýär. Ene süýdü göwüste 3 görnüşde saklanýar. Birinji süýdüň ýüzi suwuk bölegi, gögümtül suwuk bolýar. Ikinji aralyk süýt bölegi, ak süýt bolýar. Üçünji bölek süýdüň düýbi, ýagly bölegi, sarymtyl süýt bolýar. Şol sebäpden çağany emdirende bir göwsüňizi dol emdirip, soňra beýleke geçmek maslahat berilýär. Eger çağa diňe süýdüň birinji bölegini, ýagny suwuk bölegini emse,
onu sizin bäwejiňiz süýtden doýmaz. Ol agramyny almaz. Şol sebäpden ejeler "Men süýdümde ýokum ýok, doýanok" diýip ýalňyşýarlar. Eje bäwegini emdirmäge oturanna gaty rahat aladasyz emdirmeli, howlukmaly däl. Eje öz göwsüniň çagasynyň emip boşadanlygyny doýmaly. Şeýle ýagdaýda öýde beýlek howsarlary adamsa gaýna tesi geline gollaw bermeli. Öý işlerine ýardam berip hemmeňiz ýaş bäwekli gelini gollasaňyz, olam özüni rahat duýar we howlukman emdirer. Ýöne gelinem bahanam akja bäwek diýip oturmalylar. Täze doglan bäwege suw bermek gerekmi? 6 ay içinde bäwege suw bermek gerek däl. Sebäbi bäwegiň böwrejikleri entek suwy süzüp geçirmäge taýýar däl. Suw içen soň bäwegiň keçijik aşgazany suwdan dolýar we ol özüni dok duýmagy mümkin we emmekden ýüz öwürmegi mümkin. Aladalanmaň. Ene süýdüniň 80-87 göterme suwdan ibarat we ol bäwegiň suwa bolan talabyny doly ýerine ýetirýär.